Türkmen migrantlarynyň meseleleriniň çözülmegini sorap çykyş edýän we türkmen häkimetlerini tanqid edýän aktivistiň ogluna Stambulda hüjüm edildi. 28 ýaşly Şamil Gurbanturdiýew pasport almak üçin Stambuldaky türkmen konsullugyna ençemeýedek şowsuz ýüz tutan möňlerçe türkmen raýatynyň biridir. Maşgala Şamil'in yenjilmegi şeýlede wakadan soň ýüze çykan gömürtük ýagdaýlaryň ençemesi sebäpli polisiýa ýüz tutdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy Ahmet Rahmanow bu ýagdaýlaryň jekme-jeklikleri barada Stambuldan habar berýär. Onuň sözlerine görä hüjüme sezi bar bolan Şamil Gurbanturdiýewiň enatasy bu ýagdaý bilen baglanşykly dören birnäçe geň pursatlar sebäpli türk häkimetlerine ýüz tutmak we gorag soramak kararyna gelipdir. Hüjümçiler Şamil Gurbanturdiýewi yenjenden soň ona birnäçe ýaň edip öýlerine de barıpdyr. Ýigidin kakasy Rozmurat Gurbanturdiýewiň Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä 15 oktýabrda Şamil işi tigirli barýarka 30-35 ýaşlaryndaky iki näwelli adam tarapyndan saklanypdyr. Olaryň biri ýumrugy bilen ýigide topulypdyr, ikincisi bıçak çykarypdyr. Şamil velosipedini taşlap gaçmaly bolupdyr, emma akşam Şamil işten soň öýünde ýatyrka iki nätaniş adam kapysyny kakyp ony çağırmagy sorapdyr we tigirini özüne gaýtaryp bermek isleýändiklerini aýdypdyr. Rozmurat Gurbanturdiýewiň sözlerine görä gelen adamlar özlerini tanatmandyr. Gelenleriň biri öz aýalynyň başga biriniň velosipedini öýe getireni üçin gaharlanyp ony eýesine ýygyny gaýtaryp bermegi talap edenligini aýtdy. Diýip Rozmurat Gurbanturdiýew gurrun berdi. We şol pursada çenli bolup geçen wakalar barada özüniň habarsyz bolanlygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä baran adamlar Şamili daşara çykaryp özleriniň ony urmak üçin hakyna tutulanlygyny aýdypdyrlar. Olar Şamili ýenjip ony urýan sahnasynyň surata düşürilmegini talap edilýändigini aýtdylar. Olar buýrulan işini ýerine ýetirenliklerini suwd etmeseler kynçylyk çekjekdiklerini duýdurdular. Diýip Rozmurat Gurbanturdiýew Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Bolaryň hemmesi ýigidin enatasynyň gözüniň öňünde bolup geçipdir we olar başda muňa razy bolupdyr. Bolaryň hemmesi video ýazga düşürilipdir we Gurbanturdiýewleriň gözüniň öňünde müştere iberilipdir. Jogap geldi. Onlar Şamil'in bıçak bilen yaralanmalydygy ýazylypdyr. Onuň ýörep bilmezligi talap edildi. Olar bu habaryň tekstini görkezdiler. Diýip Rozmurat soň bolan wakalar barada gurrun berýär. Onuň sözlerine görä ýa-ni hakyky ýakalaşyk ýüze çykypdyr we şolam suraty düşürilipdir. Şondan soň näwelli adamlar Gurbanturdiýewlere öýde galmagy hiç ýere gitmezligi we näme etmelidigini olara soň özleriniň aýtjakdygyny buýrupdyr. Olar polisiýa ýüz tutmagy gadagan edipdir we Şamil bilen habarlaşjak her bir adama onuň ýenjilendigini aýtmagyny isläpdir. Rozmurat Gurbanturdiýew özlerini tanıştyrmadyk adamlaryň bu wakadan soň ýygy-ýygydan jaň edip näme etmelidigini aýdyp duranlygyny 16 oktýabrda bolsa jaň edenlerinde Şamiliň ýenjilendigini görkezýän videony internetde ýerleşdirmegi we enatasynyň bu waka hakda özleriniň çykyş etmegini tapşyrypdyr. 17 oktýabrda Gurbanturdiýewler Stambuluň polisiýasyna we prokuraturasyna ýüz tutdular. Maşgalanyň agdalary Bahçeliýewler polisiýa merkezine baryp akşam öýlerine gaýdyp baranlarynda hüjümçiler jaň etmegini dowam etdiripdir. Sagat 22 töwereginde näwelli adamlar bu gezek öýlerine 3 bolup barypdyr. Gurbanturdiýew maşgalasy ýene-de polisiýa jaň edipdir. Rozmurat Gurbanturdiýewiň Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtmagyna görä ol ýene bir jaň gelende öýüne baran polisiýa işäriniň jaň edenleriň biri bilen gepleşip bilenligini gurrun berdi. Gurrundeşlik wagtynda jaň edenler özleriniň hakyna tutulanlygyny boyun alypdyr. Bu söhbetdeşlik hem ýazga alınıpdyr. Azatlyk Stambuldaky habarçysy Ahmet Rahmanowyň sözlerine görä bu ýagdaýlar häzirki wagtda polisiýa tarapyndan öwrenilýär, derine gidýär. Türkmen raýatyna edilen hüjüm barada ilkinji bolup habar beren Türkmen Helsinki fondi Şamil'in kakasy 56 ýaşly Rozmurat Gurbanturdiýewiň 16 awgustda Stambuldaky Türkmen konsullugyna baranda urulup ýenjilenleriň arasynda bolanlygyny belleýär. Ýatlatsak 16 awgustda Türkmen aktivistleri, aklawçylar we adam hukuklaryny goraýjy iki türk aktivistiniň goldawy bilen Türkmenistanyň Stambuldaky konsullugynyň howlusunda hüjüme sezi bar bolupdy. Olar Türkmen diplomatlaryna prezident Serdar Berdimuhamedowyň adyna ýazylan açyk haty gowşurmaga synanşypdy. Şamil Gurbanturdiýew pasport almak üçin Stambuldaky Türkmen konsulluguna şowsuz ýüz tutan köp sanly türkmen raýatynyň biridir. Onuň hakasynyň sözlerine görä ýigit türkmen konsullugunda pasport almaga 18 gezek synanşypdyr. Ýöne onuň sözlerine görä korrupsiýa bilen ýüzbeýüz bolupdyr. Galanları inniki hepde, inniki aya we şeýdip müdümlük soňa galdyrýarlar. Tä para berilýänçe, kimdir biri para tölemezden 1,5 aýda ýa-da 2 aýda zerur resmi namasyny alyp bilse, beýlekleriň garaşýança ýaşaýyş ruhsady gutarýar.
Onu dükeltmek üçin çyşyrmly proseduradan gaýtadan geçmeli bolýar. Konsullugyň ýalňyşlygy sebäpli bir adam bir kanun emigrant bolup galýar. Deyip Rozmurat Gurwandurdiýew aýdýar. Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugy raýatlaryň dokumentlerini sazlamakdaky korrupsiýa barada media serişdelerinde peýda bolan habarlara reaksiýasy näwelli bolmagyna galýar. Türkmen resmiýetleri gararsız metbuat çeşmeleriniň çap eden maglumatlaryny we raýatlaryň sosial ugamlarda paýlaşýan çykyşlaryny açyk kommentirlemeýär. Azatlyk radiosynyň konsullugyň wekilleriniň tesbir almak boýunça eden synançyklary hem netije bermedi. Gurwandurdiýewleriň ýüzüňiz bolýan pasport problemasy ýeketäk ýagdaýda pasportsuz galan Türkmenistanlylaryň sany köp. Habarçymyzyň bellemegine görä kimdir biri dymyp garaşmagyny dowam etdirse beýlekiler şol sanda Şamil we Rozmurat Gurwandurdiýewler açaçan gürlemegi şol sanda sosial ulgamlarda çykyş edip öz ýagdaýlaryny paýlaşmagy makul bilýärler. Rozmurat Gurwandurdiýew konsulluk işgärlerinden özüne birnäçe gümürtük zatlaryň aýdylandygyny gürrüň berdi. Sen Garatanowda näçe gelseň-de ogluňa pasport berilmez, ogluň ellerini we aýaklaryny döwürüp daşary çykaňyzda teretap boluň diýen şoňa meňdeş haýbatlaryň atylandygyny ol azatlyga gürrüň berdi. Müňlerçe türkmen raýaty Türkiýede dokumentsiz galýarlar we bir kanun ýaşamaga mejbur bolýarlar.